Hormatly Atawattan YouTube kanalynyň tomaşaçylary, ene biziň intellektual bonus atly bähleşmeden 3-nji sanna başlaýar. Bu sanmyzda biziň gatnaşýan oglan gydamyz hem tarif şeýdämi? Gelini ilki bähleşe gatnaşýan tariflemeden tanışaýlyň. Salam Atawattan TV YouTube kanalynyň intellekt bonus bähleşiginiň tomaşaçylary. Bähleşigimiziň 3-nji sanna gatnaşyjylar bilen tanışyp alalım. Salam, özüňi bilen tanıştyraýsaňyz. Salam, men Mara vilayatynyň ýaşaýjysy, ýani Goşaýat Berman. Yani sizin intellekt bonus atly bähleşiginiňe gatnaşmak üçin geldim. Siz bähleşigimiz barada nerede habarly bolar? Ben sizin bähleşigiňiz barada, ýani Atawattan TV YouTube kanalyňyzda bildirişiňizi gördüm we şondan soň sizin bähleşigiňizde gatnaşmak barada näme bildirdim. Ve şol ýani anketalaryňy doldurup bildirdim. Bähleşigimizin geçen sanlaryna tomaşa etdiňizmi? Ha, o iki sanlardan tomaşa etdim. Şol ýerde ünsüňiz çeken tarapy näme bolar? Bähleşigiň çekileşikli gidişi, ýani ikinci näme 5-nji tapyrdan soň hem öz aralaryna ýani çekileşikli dowam edişi meni ul täsir aldyrdy. Salam, özüňi bilen tanıştyraýsaňyz. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Seyidip Serdar. Siz bähleşigimiz barada nerede habarly bolar? Men bähleşigimiz barada Atawattan TV YouTube kanalynyň bildirişiňizi görüp habarly boldum. Şeýle bähleşikler, ýani intellektual bähleşikler ýaşlaryň zihini goýun ösürer diýip pikir edýänmi? Maglumat bazalaryny ösürerler we gatnaşmak üçin ýene bir mümkinçilik bolar. Salam, özüňi bilen tanıştyraýsaňyz. Salam, men Aymaral Ýazmyradowa Margalaýtynyň ýaşaýjysy. Häzirki wagtda ýokary hujaýyny okaýar. Intellektual bähleşigi diýilende siz näme düşünýäňiz? Intellektual bähleşik diýende şol adamlaryň intellektini barlamak, olaryň maglumat bazasyny hasam köpeltmek bilen geçirilýän bähleşikleri düşünýär. Salam, özüňi bilen tanıştyraýsaňyz. Salam, men Lewap vilayatynyň ýaşaýjysy Bagtuler Nazarowa. Häzirki wagtda ýokary okuw mektebiň talibi. Böyle. Siz bizim bähleşigimizde gatnaşma maksadyňyz nämedir? Meniň bähleşige gatnaşmakdan maksadym özümiň intellektual derejemi barlak görmek, maglumatlar bilen tanışmagyň nähil derejedeni anyklamak. Siz şu bähleşikde ýeňi jogalar ne pikir edýänmi? Islendik bir gatnaşyjynyň esas bähleşige gelmekden maksady elbetde ýeňi bolmak. Perman, Serdar, Aymaral, Batuly meňe hoş geldiňiz. Inni Perman, sende başlaly. Perman, öňkü iki sanymyzy YouTube kanalymyza goýdyňyz, tomaşa etdiňizmi? Näme pikir galdy sizden? Şol sizin bähleşigiňiziň ýani ören täsirli hem gyzykly geçişi meni uly täsir galdyrdy. Hem şu bähleşige gatnaşmak köwet haskem artdy. Hem şeýle bähleşikde ýani her bir gatnaşçylara bähleşme şowly bardy edýän. Masalan, şu sen men gerinde bolsam bähleşi has gyzykly geçmek üçin näme dertdiň? Näme goşardyň, näme aýratdyň? O ardyň tak pikir etmänim. Ýöne, ýani bähleşigimiz has gyzykly geçer diýip ýani umyd edýän. Bolý, ha, sag bolun. Serdar. Sen näme öňküler tomaşa etdiň? Hawa. Sen näme pikir etdiň? Öz pikirlerini gaýtmaňyz başlaýan şart näme diýili? Intellektual bonus bähleşigi, gyzykly bähleşik iki sanada tomaşa etdim. Çekileşikli geçýär we şu ýaşlara ýani öz maglumat bazalaryny barlamak üçin bir mümkinçilik bolup durýar. Sen sorsaňmy? Oturuşyňa oturýan ýa. Onu wagt görkezler. Yo, nädir bar, birden utasaň da Serdaryň utsagyny öňünde milliýetden 100 milliýet haby diýär mesela soňra. Şonda hakda bolýanmy bunda? Sen tanamak, hiç aýdyň tanamakda. Bolýa, saňa da sybardy etýän. Aymaral. Sen näme öňküler tomaşa etdiň ikisinden? Ha, tomaşa etdim. Mesela şu tomaşa edýän kim utardy pikir etdiň? Başdan we kim utdy? Hani näme boldy? Mesela şu ikinci tapgarda bir malumady, hukukçy malum. Şu torum kadypdym, ýani soňuna başga birinji oýunçy. Ýani garaşylmadyk galy şoň utuşy. Soň soragyň jogam bilmetdi aslında. İlkinji bäşini bildi. Soraklarym gyzyklydy. Gyzykly. Hasam ikinji tapgarda. Ýani öwrenýär bilemde, özümiz ösürjek bolýasa, her tanymyzda hasam gowalar. Inni Batul, saňa düşürýärdi etýän, Batul sen näme diýen? Men dogry aýtsam, birinji ikinji oýuna tomaşa etmedim, ýöne aýtdylar şeýle efire gidenligini.
YouTube kanalında goýlandy ony. Ýöne umuman şu bäsleşige ilkinji bolup men bir topardaşym gorkozy şeýle intellektual bäsleşik bar eken özüň synak gorasyň gelýärmi? Seniň şo taraplaryň gyzyklanmaň badygyny bilýär. Şeýle reklama rolik ýaýrap. Bir mutlu ony. Synaşyk goraý diýdiler. Menem bolýa diýip anketa doldurup bäsleşik gatnaşmak istek bildirdim. Bolýa Batur sana da türlü arzu etýän, Perman, Tertal, Aymaral, Batur hem maňa türlü arzu etýän. Indi başlamak biziň sponsorumuz Makul Hyzmatyň bir kiçik sowgady bar. Şonu başdan bereyli. Häzirçe Makul Hyzmat sponsor. Sowgatyny altyn oty berdi. Ellerine ýene sowgatlar taýýarlap altın pakar sponsor bolýan şu diňe Makul Hyzmatyň film görkezýär. Kim bilýär başga sponsorlar geldi, başgalardan görkezýär. Şonuň üçin diňe Makul görkezýär diýmeseler de beýle firmalaryň ýolbaşçylary. Olaram gelip sponsorlar, olaram görkezýär. Perman, sen de başlaýas. Indi sen şu ýerde birden 56 täsirli soralar bardyr. Şonuň birini saýlaýan, bilýändirsiň şertini. Haýsy soru saýlaýan? 29 bile da sayın. 29. 29 soramız gelýär. Hiç haçan ýeke naharlanman kitabynyň awtory. Nohot. Terrasi. A. Kate. B. Eric. C. Victor. D. John. Bärde soraş şunukyllämi? Şu kitabynyň awtory wagt başlaýar. 30 sekund durýatyňyz. Soru cevabı A cevap, Kate diýip cevap berýär. Soňky jogapmy? Soňky cevap. Dogry jogap gelsinmi? Gelsin. Dogry jogap gelýär. Dogry jogap A. Kate bildiňiz. 100 bonus alanlar. Indi Serdar, sen aýdyn saýlaýan. 4-nji belgi. 4-nji soru gelýär. Dünýäniň iň uly adasy. A. Täze Gwineya. B. Grenlandiya. C. Kalimantan. D. Madagaskar. Wagt başlaýar. B. Grenlandiya. Soňky jogap. Dogry jogap gelsinmi? Gelsin. Dogry jogap gelýär. Dogry jogap B. Grenlandiya. Siz bildiňiz. 100 bonus. Indi Aymaran. Sen aýdyn saýlaýan? 21-nji. 21-nji. 21 ýaşyndamy? Ýok, 22. 22. Meşhur fizik Albert Einstein haçan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň raýaty boldy? A. 1930. B. 1940. C. 1950. D. 1955. Wagt başlaýar. Haçan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň raýaty boldy? Aslında Albert Einstein'in durmuşunu bilýänmiňiz, bilmek kynýar. Logik tarapdan bilmek kynýar. Wagtyň adalýandyr ýöne Aymaran. Bu jogap 1940. Dogry jogap gelsinmi? Awa. Dogry jogap gelýär. Dogry jogap B. 1940. Sizden bildiňiz, size 100 bonus. Indi Batul, no senne. Sen aýdyn saýlaýan? 13-nji soru. 15-nji soru gelýär. Anna Karenina haýsy romanyň baş kahramanydyr? A. Jenayet we Ceza. B. Uruş we parahatçylyk. C. Ak geceler. D. Anna Karenina. Wagt başlaýar. A cevap, Jenayet we Ceza. Dogry jogap gelsinmi? Soňky soňaňyz şeýdemi? Dogry jogap gelýär. Batul 15-nji soruň dogry jogaby D. Anna Karenina. Siz bu tapkyrda bilmediňiz, size nol bonus häzirçe. Indi ikinji tapkyra başlaýar. Yine Perman söz nolsaňa geldi. Sen näçe soru saýlaýan? İkinci soru açayın. İkinji soru gelýär. İkinji sorumuz
2003-nji ýylda ykdysadyýat uğru boýunça Nobel bayrağını alan alim kim? A. Robert Engel, B. James Heckman, C. Elvin Roth, D. Paul Krugman. Wagt başlaýar. Toğra düşünükmi Berman? Düşünükli. Hena hukuk tutdun. Iqtisat boýunça, yani hukuk boýunça Nobel ýok diýen. Wagtyň adalýa? Robert Engel A jogap. Soňky jogabyňmy? Awa soňky jogap. Doğru jogap gelsinmi? Gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap A. Robert Engel. Siz bildiňiz. 200 bonus. Inni, Serdar, siz ne olsan geldi? Sen aydın saylayan? 18-nji ýyly. 18-nji ýylgy Haýsy planeta Kızıl planeta diýip adlandyrylýar? A. Venera, B. Mars, C. Jupiter, D. Merkuri. Wagt başlaýar. Sonra düşünükli? Awa. Şu planetalaryň biriniň adyny umman Kızıl planeta diýip aýdylýar. Mars. B. Soňky jogabyňmy? Soňky jogap. Doğru jogap gelsinmi? Gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap B. Mars. Sizem bildiňiz. Doğrusun. Inni, Aymaran, sen aýdyn taýlaýan? 24-nji. 24-nji soraga gelýär. Gollywood ýazysyna bilýäňiz. Los Angeles'ta şeýle bir Gollywood bir ýazy bar. Hatta men şöyle kaptanda da altın ýürüti haşet gördüm diýende, maklumatda ýazymda, ýöne montaj etdimde, şöyle turady çakymda. Gollywood ýazysy 1923-nji ýylda High Spood'u tanıştırmak üçin atılıpdyr. Los Angeles'daki A. Kino, B. Seyahatçılık, C. Emlak, D. Sport. Wagt başlaýar. Doğru düşünükli mi Aymara? A-sy, kino. Soňky jogabyňmy? Awa. Doğru jogap gelsinmi? Gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap C. Emlak. Awa, nol. Ýa-ni bagtulida ýalňyşdyrjy kol goýmalar mesela diýdiler. Sen şeýle pikir etdiň diýen. Ýok, sen aslında beýle pikir etmedin. Biz ýalňyşdyrjy kol goýupdyk. Şeýle bolýar aslında. Doğru jogap emlak budany tanıştırmak üçin edildirdi. Inni, bagtul. Bagtul ýani öňki biziň birinji ikinji sanymyzy tomaş etmendir. Şoň üçin bir nämecik kän biziň ýaşymyzyň düzgün sana kän tanışdyr. Onda da öwrenşersiň diýip bolsa. Sen aýdyn taýlaýan? 17-nji soru. 17-nji soru. 17-nji soru gelýär. IKEA kompaniýasyna bilýändirsiňiz. Mebel kompaniýasy. Şol kompaniýa haýsy ýurtda döredildi? Yani merkezi şu esaslandyrylan ýeri. A. Şwesiýa, B. Norwegiýa, C. Şweýsariýa, D. Daniýa. C. Şweytsariýa. Doğru jogap gelsinmi? Gelsin. Doğru jogap A. Şwesiýa. Bilmediňiz. Inni üçüncü tapkıra başlaýas. Üçüncü tapkırda Perman sana not geldi, sen aýdyn taýlaýan? 55-nji. 55-nji, soňky soru boldy ýa-ni. 55-nji sorumuz Angliýanyň Premier Liga futbol çempionatynda ilkinji gezek hat-trick eden futbolçy kim? A. Eric Cantona, B. Mark Robbins, C. Teddy Sheringham, D. Andy Sinton. Wagt başlaýar. Futbolla maşyny çykýarmy? Awa. Onu bilýändirsiň belki. Wagtyň adalýar.
Da cevap Andy Sinton deyip cevap verin. Son çoğunuz mu? Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap A. Eric Cantona. Bilmediniz. Size ne olmanız? İnni, Serdar, gedek seninle. Sen aydın saylayın? 25-nji belgi. 25-nji belgi. Bilen sport bilen bağlanışlıyken 25-nji sorumuz. Bowling, ona bilýäňiz. Bowling oyununda bir oyunçynyň alıp biljek iň ýokarky bal näçe? Iň ýokarky. Meselen A 200, B 250, C 300, D 350. Wagtyň başlady. C 300. Soňky jogap. Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap C 300 bildiniz. Size 300 bonus. Demeyin dengeli bonusun bilen cevabın deyin de. İnni, Haymara, sen aydın saylayan? 6-njy. 6. soru. İran İslam Respublikasında, yani komşumuz İran'da yerleşen bir şehrin adı. A. Tebriz, B. Kerbala, C. El Kufa, D. Antroy. Wagt başlayan. İran'daki bir şehrin adı. Şuranın biri. Wagtyň adalya? B. Kerbala. Soňçuň mı? Doğru cevap gelsin mi? Wagtyň adalya? Gelsin. Doğru cevap A. Tebriz. Sizden bilmediniz. İnni, Batul. 3-nji tapkyrda söz sana geldi. Sen aydın saylayan? Birinci soru. Birinci sorumuz. Elektrofobiya bilen ezir çeken adamlar nämeden gorkarlar? A. It, B. Tok, C. Sakkal, D. Sarımsak. Wagt başlady. Soru düşünükler mi? Cevap sarımsak. Soňçuň mı? Doğru cevap gelsin mi? Doğru cevap B. Tok. İnni 3 tapkyrymyz jemlendi. 3-nji tapkyryň soňunda biziň hani makul bonus diýip bir täze girden düzümimiz bar. Ikinji gepleşigimizde, ikinji sanymyzda şonu girdik bilýäňiz. Inni biziň 4 sanyk sorumyz bar. 1, 2, 3, 4. Siz şonun birini saýlaýaňyz. Yani 1, 2, 3, 4 diýip 4 sanyk sanyň birini saýlaýaňyz. Şondan size bir soňa soraýas. Sowat gelsinmi, soraw gelsinmi diýäs. Sowat diýseňiz de sowat gelýär, soraw gelmeýär. Ýok, soraw gelsin diýseňiz de sowat gelmeýär, soraw gelýär. Inni Perman, 1-den 4'e çirli, bir san saýlaýan ilki. 2. 2. Inni sana soraw gelsinmi, sowat gelsinmi? Soraw gelsin. Soraw gelsin. Onda ikinci sorawymyz gelýär. Bonusdan ikinci sorawymyz. Korkutatı eposunyň bölümleriniň adlandyrylşy. Korkutatı eposuna bilýäňiz. A. Boy, B. Fasıl, C. Şaka, D. Bab. Wagt başlady. A. Boy. Soňçu jogapmy? Soňky jogap. Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap gelýär. Doğru cevap A. Boy. Bildiniz. 400 bonus kazandınız. Inni ikine saýlady. 1, 3, 4'te bir saýlap bilýäň. Haýdy saýlaýan. 4-nji belgi. Sen soraw gelsinmi, sowat gelsinmi? Soraw gelsin. Onda 4-nji soramyz gelýär. Key Kavus, Kavusname eserini haçan ýazyp başlapdyr? A. 1080-nji ýyl, B. 1180-nji ýyl, C. 1280-nji ýyl, D. 1380-nji ýyl. Wagt başlaýar. 1080-nji ýyl. Soňky jogabym. Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap gelýär. Doğru cevap
A 1700-nji ýyl, bildiňiz. Inni Aymaral 2 bilen 4 şey saýlany şeyde Mehri. Inni sen 1 we 3 saýlap bilýän. 3-nji saýlaýan. 3-nji. Inni sana Aymaral. Sowgat gelsinmi? Sonra gelsinmi? Sonra gelsin. Sonra gelsin. Onun üçün soramız gelýär. Mara şäheri haçan Türksoy tarafından medeni paýtaht diýip yglan edildi. A 2014-nji ýyl, B 2015-nji ýyl, C 2016-njy ýyl, D 2017-nji ýyl. Wagt başlaýar. Sonra düşünükildir şey değil mi? Türksoy bilýändirsiňiz. Şu Türksoy tarafından medeni paýtaht diýip yglan edildi. Marda köp çäldiri meselli şowatlary. 2017-nji ýyl BS. BS. Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap gelýär. Aymaral siz bildiňiz. Doğru cevap B 2015-nji ýyl. Bilýärdiňmi, tahmin etdiňmi? Tahmin etdiň. Indi Batul, sen bir saýlaýan onda şey dämi? Atda saýlaman neme galmady sen bir. Sen soramy, sowgatmy? Sonra gelsin. Sonra gelsin. Onda birinci soramız gelýär. Indi birinci soramyzym Göroğlu Şadestany haýsy ýylda UNESCO-nyň adamzadyň maddedel medeni mirasynyň saýlygyna girizildi? A 2014-nji ýyl, B 2015-nji ýyl, C 2016-njy ýyl, D 2017-nji ýyl. Wagt başlaýar. B cevap 2017-nji ýyl. Soň çoğaňyzmy? Doğru cevap gelsinmi? Doğru cevap B 2015-nji ýyl. Sen bildiňiz. Doğru. Indi şu ýerde makul çäk diýip bir çägimiz bar bilýäňiz. Özüňiz makul çäk 4-nji sapkyryň soňunda onuň manysy näme? Bilýändirsiňiz hem bolýan, siziň häzir şu ýerde ýynan bonuslaryňyzy alyp, ýani mysal üçin 1000 bonus ýynan bolsaňyz, 1000 bonusyň garşygynda manat alyp oýundan çekip bilýäňiz, ýa-da da oýuna dowam etip bilýäňiz. Onuň size häzir Mehri bize kimin näçe bonus kazanany aýdyr? Mehri, kim näçe bonus kazandy? Ferman 700, Serdar 1000, Aymara 500, Baktugul 400. Indi men size soraýan. Ferman, sen çekilýäňmi, dowam etýäňmi? Dowam etdim. Dowam etýäň. Serdar, sen çekilýäňmi, dowam etýäňmi? Dowam edýär. Dowam etýäň. Aymaral, sen çekilýäňmi, dowam etýäňmi? Dowam etýän. Dowam etýäň. Bahtugul, sen çekilýäňmi, dowam etýäňmi? Devam etdi. Dowam etýäň. Hem adam dowam etýäňiz. Bolýar. Onda bizim beýaşyny tapyra başlaýas. Indi şu wagt KDW'ra Ferman 700, Serdar 1000, Aymaral 500, Bahtugul 400. Serdar birinci var ya şeyden sen? Indi Ferman, sen aýdyn saýlaýan. 8-nji soraga çaýyn. Näçe? 8. 8 mi? 8 soru gelýär. Ada sorulardan bir günüň dowamynda näçe sekund bar? A 86.000 sekund, B 88.600 sekund, C 86.400 sekund, D 87.000 sekund. Wagt başlaýar. Soru düşünükli? A cevap 86.000 sekund. Soň çoğaňyzmy? Soňky jogap. Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap gelýär. Doğru cevap A del. Doğru cevap C 86.400. Bilmediňiz. Indi Serdar, sen aýdyn saýlaýan. 19-njy belgi. 19-njy belgini saýlaýan Serdar. 19-njy soru gelýär. Polat ýasamak üçin demire näme goşulýar? A alümini, B uglerod, C mis, D kurşun. Wagt başlaýar. Soru düşünükmi Serdar? Düşnükli.
Wagtyň adalya? Alümini soňky jogabym. Haýsy? A alümini soňky jogabym. Dogry jogap gelsinmi? Gelsin. Dogry jogap gelýär. Dogry jogap A alüminden, B uglerod. Bilmediňiz. Inni, Aymaral, sen aýdyň saýlaýan. 20-nji. 20-nji sora gelýär. 20-nji soramyz imit için ulanýan ak süýnmek däne. A tuý, B şaly, C yarmy, D un. Wagt başlaýar. Sonra şunuklu Aymaral. Hawa. A tuý. Soň çoğaňmy? Dogry jogap gelsinmi? Gelsin. Dogry jogap gelýär. Dogry jogap A tuý bildiňiz. Näçe bonus bolýar? 500 bonus kazandyňyz. Inni Batul Nova senne. Sen aýdyň taýlaýan. 35-nji soru. 37-nji soramyz. Mauritania döwletiniň pul beregi. A. Ugiya, B. Lira, C. Funt, D. Dollar. Wagt başlaýar. A variant Ugiya. Soň çoğaňmy? Soň. Dogry jogap gelsinmi? Gelsin. Dogry jogap gelýär. Dogry jogap A. Ugiya bildiňiz. 500 bonus kazanýaňyz. Inni aslında bu soram etdim. Şu wagtda adayda kim nähili gyzykly bir hili. Ferman 700, Serdar 1000, Aymaral 1000, Baktul 1000. Ören çekereçlik var ya, birini de ören yakın şu an. Baktul sonradan geldin, sen batlanıp başladın. Sen sonra yetip baryan yettin mi ya da Baktul? 900. Bolya, ne sonku ikbal çözücü değil ya, şunlarla 6. tapkarmadı geldi, sinemede yenici elli olya. Inni Ferman sonku söz seninle. Sen haydın saylayan? 27-nji. 27. soru. Şey değil mi? 27. Aha, 27 gelýär. Avtolog ulanýan mı özüň? Talebe bolan okdiýanmy? Avtologlarda hawa ýasagyny çiğişirmek üçin haýsy gaz ulanýar? A. Vodorod, B. Kislorod, C. Azot, D. Kremniy. Wagt başlaýar. Sonra çünkü Hawa. Wagtyň adally? A jogap vodorod. Soň çoğaňmy? Soňky jogam. Dogry jogap gelsinmi? Gelsin. Dogry jogap gelýär. Dogry jogap C. Azot. Bilmediňiz. Nol bonus. Indi Serdar senden owat. Soňky gedek. Serdar sen haýsy saýlaýan? 12-nji bölgi. 12. Haýsy ýurdun baýdanynda köp ýyldız var? A. Avustraliya, B. Täze Zelandiya, C. Xitay, D. Malaziya. Wagt başlaýar. Şularyň birininkide. Avustralya. Wagt adaly. A. Avustralya soňky jogabym. Dogry jogap gelsinmi? Gelsin. Dogry jogap gelýär. Dogry jogap A. Avustraliya. Bildiňiz. 600 bonus kazandyňyz. Indi Aymaral soňky sana geldi. Sen aýdyp saýlaýan. 10-nji soru. 10 sorumuz. Şu aşağıdaki erteklerin haýsynyň awtory Hans Christian Andersen der? A. Supersi, B. Qarşa aýaly, C. Gyzyl şlyapary gyýyz, D. Nejis ördek çagasy. Wagt başlaýar. Diýmek üçin awtory şol. Andersen biriňki del. A supersi. Soň çoğaňmy? Hawa. Dogry jogap gelsinmi? Dogry jogap gelýär. Dogry jogap C. Gyzyl şlyapary gyýyz. Sen bilmediňiz.
Indi, Batuğur son kedek, sen olsan 50, sen aydın saylayan. 40-cı soru. 40-cı soru. 40-cı sorumuz bir nakal. Bärde köp nokot ba. Şu nokotun yerine aşağı takan bir gelmeli. Nokot öwreder. Rahmet bayadar. A. Ömür. B. Iqbal. C. Durmuş. D. Güzeran. Wagt başlayan. C cevap durmuş. Son cevabınız mı? Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap A. Ömür. Bilmediniz. Inni, emmeňizde 6 soru soradyk. Öğrençe kereşikli gitti. Men pikirimçe, inni şu 6 sorunun jemle göre bizim asistent dilimiz Mehri. Kim näçe bonus alandy? Herman 700, Serdar 1600, Aymaral 1000, Baktugul 900. Inni, şu ýagdaýa göre ýeňijiň Serdar diýip ulan etýäs. Serdar 1600 bonus alandy, ýagny 1600 manat kazandyňyz. Siz gutlaýas. Kutlu bolsun. Hormatly tomoşaçylarymyz, bäsleşimizin 3-nji sanyny ýeňijimiz Serdar sizi ýeňijip ulan etdik. Sizin bayramyňyza gelen berik. Serdar sizine 1600 bonus, ýagny 1600 manat kazandyňyz. Bayram gutlu bolsun. Indi özüňizi alyn, täsiriňizi aýdaýyn. Näme geçdi ýarış? Ýarış öğrençe kelişikli geçti. Men ilkin şol ýarışy gurnan size we siziň dörejilik toparyňyza sag bolsun aýdýar. Başka näme gatnaşmak täzeler maslahatlaryň bolsa? Gatnaşmak isleýän maslahatlam nähile bolany şol synanyş görüň öz bagtyňy synap görüň. Bolýa, sag bol gutlaýan. Ferman, ha näme ýeleşdi, sen näme diýen? Bäsleşik öğrençe kelişikli geçti. Bäsleşlemim taýýarlykly, ýani bilim derejeleri ýokary eken. Sen ýeňi olarny geldiňdemi özüň ha? O ýeňi olarny geldim, ýani bäsleşlemi gowy taýýarlyklygyny gözetirdim. Ýani özüme ýani gerekli bir maglumatlary öwrendim. Bäsleşikde meni ulur täsir galdyr şu bäsleşik. Esasam 6-njy soru ha? Şona öwrenirsiň indi. Hemmeni deň barýan ýarlyk, ýani ara tapawutlar ýitgäk edip, hakim çekeleşikli geçmegine getirdi. Oýun nima? Ýarşymyzyň Dede dörejilik toparyňyza köp sag bolsun aýdýas. Ýani şunýaly gowluklaryň, şunýaly bäsleşikleriň, ýani gurnaýanyňyza, hemmeňizde ýani tüýsürekden sag bolsun aýdýar. Sag bolun. Bolýa, sag ol. Serdar, sen ýeňizi oldun. Indi sen näme diýen? Ýeňizi olmak näme zat eken? Birinjide ýeňizi bolýan we öňgölüp gördüm başga ýarşlarda. Ya birinjide ýeňizi bolýan. Ýarş çekeleşikli geçdi. Ýarşda maglumatlar öwrendim. Gazakly maglumat. Sen hay soraly 2 sanak ýok, bir sora bilmedin sen şeýdämi? 5-nji soru näme soratdy? Polada näme goşulyp demir ýa. Ho, näme ýahmyşdy. Inne gowulanyrsyň diýen şonu bilmedin. Sen açıkladyň ýani aýtdyň manarynda indi biz Aymaral ýaраly. Aymaral. Sen näçe bonus alandyň? 1000 bonus alandyň. Indi sende näme täsir aldyrdy? Ýarş şo öňünden çaklap bolmajak derejede boldy ýani. Gazakly geçdi. Şo Gollywood soragym. No. Ýadymdan çykmady. Hep osan Los Angeles'e gittim. Hukman şöyle para surat düşdü. Onu yaklaş bolýarmy? Ýetip boldy. Bolýa. Indi baktygül. Sen başdan aslında bilmedin sonra tideş gittin. Ýa-da esas uly bonuslardan gadan ýediň ödýän, ha? Sen näýli? Ol düşen soraglaryň ýagdaýyna baglyk öýtkäýip bonus kazanmak. Elbetde çekeleşikli ýarş boldy. Indiki gelip gatnaşjaklarda maslahat berýän. Hiç bolmanda özüň intellektual derejäňi bilmek mümkin. Hawa, aslında şeýle bilen aýtmak diýen. Bäde hemmemiz üçin öň kitaplarda gatnaşanlar üçin hem bir zady bilmemezlik, hani toňş etýän, şo soragam bilmedip bilýär adamlar da. Ýok, bu taýda birinjiden üstünlük hem hukmany. Diňe bilýän zadyň däldi. Üstünlük hem bolmady. Hawa, sen 30 sekundyň içinde jogap bermeli. Ýakyn jogaplaryň içinden jogap saýlamakda da bilýänem bolsaň bulaşyp bolýar. Şunu aýtjak bolýar menem de, sebäbi indi men tomoşaçylar üçin aýtýanda, sebäbi serden şo soragam bilmedi diýmetildi. Sebäbi ömürde öýde beýleki daşurtdaky, mesalan, men köp näçe görýän, nimede kim millioner olmak ister şonu görýärse, öýde tomoş etýär.
oturan yerinde anlattı, şuna millet diyese, yani o yerdeki o atmosfera da adamı 30 sekundun içinde bir bähseşýäňiz ber, 4 adamda her soragyň nemesi başgarak gelýär. Sonuç aslında hemmeňe de aslında bilýäniňiz, bäri gatnaşmagyň ödem uly berdi. Şo hemmeňe de gördüňiz 1 milyon zor param näme biz öz ýürütetdik de 50 sana sonra taýýarladyk. Sonra onun içinde kıyınçılıklar anlattığım, hani birden 50 taşelli anlattığım giden ok. Her yer kerkelet okudık. Hani bilemiz okta, oklan yerimizde. Sonuç birden şeyle oluyor da, mesela şu kıyın soru, birinci 100 bonus veriyor. Anlatacak soru 600 bonus veriliyor. Yani hani neyme bilgileri olan ağlama değil şeylik, berde neyme çıksam bilen ok da. Sonuç bizim maksadımız şu. Esas maksadımız neyme? Bir adaletli şekilde biz adamlara bir kızıklama öğrettirmekte. Şu bähseşimizde olsun, intellektual zatlara kızıklama öğretmekte. Yani biz Atavatan TV YouTube kanalımız hükümünde başka da etkiyen atlımız var. Kanalımızı tomuş etseniz. Onların kızıklı. Yani dine var internetin başında oturup dine gülmek için girmeliler. Bir nemeşik bir öğrenmek için girmeli. Biz hani gülmek için zatları oýýas, pikirlemek için zatları oýýas. Bir nemeşik öğrenmek için zatları oýmak istəyäsem. Sonuç biz bähseşimizin esas maksatymız şu. Pursatdan peýda menem şunu aýtmana nime döredip, mümkinçilik döredip. Sağ olun hem menede gatnaşan üçin niksanlarymyzda Serdar sen bilen final tapkyrda 4-nji finalistimizden belli bolar. Şo teşekkür o taýýarlyk gelini hani bilmeýän soralardan ýöne aslında şeýan kaçmaýar, hem mümkin derler. Bir nemeşikde şans. Yani karşına näme soru çıksana bağlı. Hormatly Atavatan YouTube kanalynyň tomaşaçylary, ine biz intellektual bähseşimizin 3-nji sanyny şeýle jemleýär. Bizim birinci sanymyzyň ýeňilçisi Gurban Murat bolupdy, ikinji sanymyzyň ýeňilçisi Feýli bolupdy, ine bu sanymyň ýeňilçisi bolsa Serdar. Indi hep osa 4-nji sanymyza ýazga etýäs. 4-nji sanymyň ýeňilçisi belli bolandan soňra şu 4 sanyk ýeňilçimiz ine final tapkyrynda täzeden bähseşerler. Bähseşimizde gatnaşmak üçin Atavatan Türkmenistan Kara jurnalynyň saytynda ýürüten intellekt bonusynyň logosu bar. Şo ýere bassaňyz, şo ýere girseňiz, şo ýerden anketa çykar. Şu anketany doldurýaňyz, onlaýn öwretýäňiz. Biziň asistent kıyımız Mehri anketler kabul edýär. Şamil we beýlek derejeli toparmadaky oglanlarymyz kıyılamız alıp şu anketany netijesine görä başardığımızdan hem şu gatnaşýarlaryň deňeşerek bolar biz taýlaýas. Ümmetiniň özüne şu anketedek berýän maglumatlaryna görä bilim derejesi, maglumat derejesi deňrek bolsun diýip başardığımızdan ýaşlaryň deňrek çyk bolýar. Şeýletde biz castingge saýrat, casting netijesine görä de ýaş atlaş bilýäňiz. Indi niksanymyzda durşýança hoş sag bolun.